Salam gaderli watandaşlar, salam mehriban ilişler. Salam ine Halmurat Bey, sizem gelipsiňiz. Hoş gelipsiňiz. Sağ olun, salam, salam Nur hanım, salam hormatly ýurtdaşlar. Sağ olun çağıranymyz üçin. Bu geçen separ aramyzda bol bilmedim. Hawa, Onun için çak geçirmeli bolduk, gepleşilmedi. hawa, watandaşlarymyň bilýär geçen hepde biz özara gurrun edipdik. Şu aýal gyzlaryň mertebesiniň basylanyşy barada biz Russiýa imperiýasynyň golasyna näçe ýyllap golasynda bolduk. Şol sebäple diňe aýal gyzlarym däl bütün milletimiziň mertebesi basylanyp gelini. Şo barada biz geçen dapar gurrun edipdik. Esasanam aýal gyzlary bir 10 ýaşyndan 8-10 ýaşyndan iýen palta meýdanlaryna gowy işledýänlikleri, çağa zähmetleriniň ulanýanlygy, ol kanuny garşy, ol jenaýet bolsa-da biziň garşymyzda şonu ulanyp gelipdirler şu bileçeni. Inni şo barada bizine Halmurat Beyden soraýas, belki öz pikirlerini aýtjakdyr, goşjak datlary bardyr. Erkek kişi hökmünde nähili görýär daşyna seredip şu ýagdaýlary onuň ýa-da dowam ediberersiz başystyna. Sağ olun. Ýeme bärde aýdylmalyda şol senin gepleşiňizi dinläp gaty duýgularym dogrusyny aýtsam, ozalam bilýärdim şu zähmet, agyr zähmetiň bardygyny Türkmenistany, ýenalymyzyň çağıran boýuna düşen paxta meýdany. Ýönetil şol zatlary, şol edilen jenaýatlary özüňiz gözli şaýat, özüňiz ejir çeken şu paxta meýdanlaryna ýazdan başlapda dekabr aýynyň ahyryna çeldimi boş meýdanlarda kösen paxtan körügini ýylan çağıran. Eli taýda men öz bilýän zatlarymy şu sizin aýdylanyňyň üstüne ýetirmekçi, doldurmakçy bolýan. Şu gulçuluk zähmeti, ýa-ni paxtan ismi bilen gulçuluk zähmeti Merkezi Aziýa döwletlerine, şol sany Türkmenistany, Özbegistany, Täjikistany, bilime Kyrgyzstany paxta ýygyldymy, ýygylmadymy ýöne esasy paxtan köp ýyglanýar Özbegistan, Türkmenistan, soňra Täjikistan. Birazajyk bir bölüjik Azerbaýjanda da eksperimental görnüşde goýdular ýöne otasyň güneş az bolansyň paxtasy ýetişmeli. Näme üçin şonu şeýtdiler? Şol bir ýyllar şol ýan Kaýdaýly Balkan welaýaty şu ýan zulümden sapan ýan ýaşaýjylar bolupdy. Paxta barmady, bize ýetmedi. SSR ýykylýança. Ýöne şol biz şu zatlar görmän bilmän ulalaryň çağırar şol Balkanna doglarlar. Şoň üçin olaryň saglygy biraz ýa-da mektep aýdaly bilimi ýa paxta ýygnaya ýygýan welaýatlardan biraz ýokary bolsa, bir 9 aýlap, 10 aýlap mektebe gatnadyr. Bir ýokardaky ýa-ni bir şäherje welaýatynyň ýa-da bir Mary Daşow bilemek men ahalyň ählisimi ýa bir bölegimi bolar ine şol ýazky ekişden başlata soňky köregine çelip meýdana geçirdi. Olarda bilim bolmady. Esasen şol para nämeden döwletdilen mesele şolar şo almadyk bilimini para peşkeş bilen çağıran okuw ýerleşdirdiler köpüsi. Bärden Balkandan bararlar, şol öz bilimine daýyp baran bolsa, aňyrdan getirilen çağılar enatasy, olam şu kolhoz başlygydyr, belki brigadyrdyr ýa raýon nämesidir. Şolaň çağısy, o taýda da garaýyň çağısy bar okuw ýerine. Şolar öz çağalaryny para peşkeşiň üstü bilen okuw ýerleşdirip, ene institut, universitetleri şol ýokary okuw jaýlaryny para öwreşdirdiler. Şonuň gepçykdy para. Ene şol Sowet zamanynda şol gulçulugy ösdürmek üçin şol halkyň başı paxtadan çykmasyn, şunça köp paxta öňürilse şonça gowdy da ortaya düşür. Näme sebäpden? Şo paxtan ýanky däri hökmüne ullanylýan sorty bar, ýöreýte sorty. Şol onuň ýüpek paxta iň bir gymmat sorty paxta. O ak paxta däli beýlik. Ýani şolary köp öndürmek üçin
şol köp ýygnaýjy gerekde el bilen ýygnaý. On şo sebäpli bular ýani şu respublikalarda Merkez Aziýa respublikalaryny şol sanyny Türkmenistanyny gahrman ene adyny ýerdiler. Matgeraýyn diýip bilýän bolsa. 7 çağı, 8 çağı, 9 çağı, 10 çağı ve ondan köp çağı doguralary birinji, ikinji, üçüncü dereceli ya üçüncü, ikinji, birinji dereceli soň ýene de gahrman ady bilen ad takyldy. Şoň oň näme peýdasy bar? Meselem, ýanalar 55 ýaşda pensiýa çykmaly bolsa, gahrmanlar ýa-ni matgeraýenler 50 ýaşda çykma hukugy bar. Onu soňra 5 manatmy, 10 manat artykmaş şol pensiýa alýanyky. Ene. Ýöne ol ýaragy barmy, islegi barmy, mümkinçiligi barmy, o zatlara garamazdan şol hökümetiň ene tawşyrygy, buyrugy esasynda çağa ýasamaly, ene giýjegini hem halkyň işinde hem ýetişbildigini çağa dogurup ene ýanalarymyzyň saglygy ýetdi. Dogan çağalaryň durumy ýoksa, ol iýmiti üçin bolmasa. Çağa ölüm gatken Türkmenistan. Häzirim şol. Muny näme etdiler? Şol Sovet Soýuzy şol döwür Orsiýet Amerika bilen ýarşýady. Ýani ýarag öndürmekde, beýlekde. Şo ýaraglaryň köpesine de şoň därisi paxtadan biziň şol ýörüte sort paxtamyz bar, onu Saparagov bilen markasyna çeldi näme dedi. Ene şo paxtadan däri ýasalyp şol asmana uçurlayan raketlerim, o Gagarin uçtu diye beyleki diye şolun hemmezinin yalnızının içinden Türkmenin pastasynyň paýy var, özbekler, täjikler bilen bir hatar. Şeýdip şo ýyllar şol gonka warujeny diýilýär-de, ýani ýaraglar şol haýdatmak, birek bilen ýarşmak, halkyň hem ykdysady ýa sosial durmuşyna üns berilmän, diňe ýaraglanmagy üns berip, halkymyz şol yarım yalangıç yaşama mecbur. SSR yıkıllı bolu, Amerika ile yarışmağa SSR yoktu. Birinciden. Orsa da şonça pasta gerekken. Yani bir yemaz var, onu maydeyin şutaydı. Ağzıman geçtiniz, özgepleşin dedi. Pastanı yığınayan Türkmenler, Özbekler, Tacikler. Emma şol yığınalan pasta ekidilip Orsiýetde işlenilýär täzeden dokma ögürme fabriklary bardy. Ivanova diýip şäherde, Reutova diýip şäherde. Şo taýda gidip batan ol milionlap adam işleýär şo taýda ýanarlar. Şoň üçin aýdyrlar Ivanova gorod universitet, gedillikden şäherde. Näme üçin paxtany ýygnaýan Türkmen, Özbek, Täjik bilen çagasy bilen zenany onuň şo taýýar paxtanyň äkidip aňyrda süýüm edip bundan mata ölümlerini çykaryp ödüýüm görýän fabrikaların içinde Rus milletiniň wekilleri. Näme şu paxtany Türkmenistana ýygyp ýa-da 5000 kilometr äkitmäge otly ýüklep näme derurçylyk bardy? Şu Türkmenistany gurup bolmaýarmy? Şu dokma ýegirme fabrikler. Şu marsoň gurda niýe? Ýöne şu paxta nirä gidýär? Türkiýe gidýär. Türkmen nämen görýär hiç de ýurdun daşyna çykan Türkmen ýene de şo taýda Ahmet Çalyň fabriklaryna işläp öz paxtasyny ujup hakkalyp şo güzerany mezur bolup ýaşap. Ene Orsiýetde paxta gerekken, Türkiýe gerek boldy paxta. Ýöne Amerika Ýewrosoýuş şurary karar berdiler, şo Türkmenistanyň paxta satyn almalylar. Dep bu taýda çağa zähmeti ullanylýar. Ýöne bular indi aýlawly ýollarny getirip Türkden satýaly, Türkiýe gadagançylyk girdilenekdi. Türkden material çykyp dur, islenlik matamy, jinsimi näme isleset bar. Jinslik matamy, taýýar eşikmi. Hemmezinin Türk firmaň adyna satylýar. Ýöne şo taýda Türkmen halkyň şol sizin ýa kawarçaklany elleriniz bar. Ene şo zähmeti ýetiranlar. Ene gysgaça şol ýa-da şol paxta barada, ýa-ni milletimiziň düşen güni barada aýdylýan zady men şunu goşdum derdi. Onuň näme üçin şuň kul paxta üns berilen ay näme ýolsa şonu ýolsun diýip bulary esasy gerek zat Orsiýetde Türkmeniň gazy bilen nebiti. Bolly o şu zatlar çykarmak üçin o taýda Türkmen gerekkä. Türkmeniň çagasam gerekkä, özüm gerekkä. Näçe şu topragy şu milletten arasalap belseler şonu şat olur.
Ana Türkmenin nebitçilerini anky Balkanna ilkinji nebit yerden öz çoğup çykýan eken. Ne çeşme ýar bol. 1850-nji ýyllarda 1830-njy ýyllarda ýa-ni sandogan Nobeller we Nobel, Alfred Nobel, Şwetsiýanyň ýa-ni şol döwür kommersanty bolan şu dinamit oýlap tapar. Şolar ana iki dogan şolar emete Türkmenistany ene biznes ýöreden. Bekrawalyk alyp giderler, nebit taşarlar, nebit çoğup çykyp dur, şonu şo taýda diýerleri ýa-ni bu şamdan ýasalan, deriden ýasalan emeleri goýup şonu horjurlap çykarýan ekenler. Nebit gaýnap çykyp dur ýerine aşagyna. Türkmenem onu bilen ha, bu nämedir? Inni şol nebiti emani çykarmany şo taýda Balkanyna inni pikir edip görseňiz 170 ýyldan gowrak bäri şol nebit öňürji ýa nebit öňürmäge çykarma gatnaşýan türkmenler bardy. Neselmen nesil. Şolaryň nebitçilikden, galçylykdan daşlaşdyrdylar Balkanyna. Ornuna getirip Orsiýetden tatarlary goýdy. Minnihanow var, o Putin'in önüne yazılıp ýatar. Ine şolar getirip tat neft diýdi, tat gaz diýdi, Rosgaz diýdi, Gazprom. Ine şolar hojaýyn. Men diňe Balkanyň gurulmagy diýen ol Lewapda da şol, Marada da şol. Şolar döne Lewapyň bir bölegini hana Xitaýa berdi Putin arkada diýip, ama özüm Howun artyrtmak üçin alsagyndan paýyň men sana berýän. Säp Türkmen eýesler tapar. Ine şoň üçin inni şumaha şol ýurduň daşyna çykardylar türkmenler, gysyp mezbur edi. Hana ulgurnak derejesinde ýaşap berer. 52 trillion dollaryň eýesi bolmaly halk, $500 üçin hana hyzmatkar bol. Watandan, maşgalasynyň juda düşüp ýaşapdy. Ine bizim gelen günümüz şol getirenem bizi ine Moskwa, Kreml, Orsiýet. Oňa da hyzmat edýän ýurduň içine satlyp dönüpler. Ýazbam şol, Gurban bolum şol, oň dogmasam şol. Töwere naklerim şol. Ähli pagolsam şol, pagolsam şol. Şol ýa haramhor jenayetkar hökümete hyzmat edýärler hemmesi doktorlaryň tut sen mogulumlaryň tut satmada çykyp beren sähnelerini tut aýdyp beren jurnalistleri, propagandalary hemmesi ine şol Orsiýetin ideologiýasyna hyzmat edip beren watan dönükler. Onsoň nene şu halk agzy aşa ýetsin. Biz şol 92-nji ýyly eseri kıldyk. Şol agzyma aşa ýetdi diýileni ine burnumyza anatdylar. Türkmeniň bir sözi bar da, bolçan Nurhan ýetimiň agzy aşa ýetene burnu ganar diýdi. Bizimkim şo boldy. Azatlyga çykdyk, garaşsyz bolduk diýip gaýta. Öňküden beter küttük bilen biz ýere ýazdyk halkym. Ine şol sizin eden gepleşiňizde şu zatlary öz ýanymdan goşaýyn. Ýüregimde besläp berdim, sawary çagyram, şunu aýdaýyn diýdim. Başga näme soragyňyz bar ýa-pykyr? Yine şu nemeli meselede, nebitli gazly, pagtaly meselede şol ben bir deňişdirme getirdim de nebit bilen gazdan gelýän pullaryň muktary 10 miňlerçe, yüzlerçe esse ýokary pagtaň puluny, pagtaň berjek pulunyň oň bahasy gaty uly ýokary trillionlar bu taýda ýatyrda. Ýöne näme üçin şo halky şo zatlardan ünsin soğumak üçin pag tekdirip pagtaň daşyna kowlap berýärdiler. Ne brigadirler we kalgodyň başlyklary we yeniler we ine bular gapyma gapy hakyp aýanyp hemmeler pagta çykmalýardylar. Yani ejesi çağı dogurupdyr, çykylenok ýaş çagasy bar diýdi. Beýlek çagalar nurosyn diýärdiler. Beýlek çagalar barsyn ýerine diýärdiler. Oňa ýaşy ýetmedik 8 ýaşlam bolsa gidýärdi, 9 ýaşlysam gidýärdi, 10 ýaşlysam gidýärdi. Şo pagta ýygysyn ýygyp bilme tapawdy ýok, sürýärdiler hemmeleri. Oň garny açmy, garny dokmy, suwsaýamy. O ıssy aýlarda awgust, sentýabr ıssy. Ol ujukrama depäňden guýup dur, neme günüň şöhreti. Ol özünden gidip esaýlyp ýykylyp ýatan haýsy ne kömek bar, ne zat bar, ne derman bar, ne suw bar, hiç zat ýok.
Şo ýapdan näme kirli suwak ýan bolsa, diňe şonu içip neme dersiň, gün görersiň. Şo taýda şoň ýalakdy. Onuň nireden bu pandemiýa dörýä. Näme üçin bu pandemiýa dörýä diýip geň görýärler hepatit keselleri. Inesi de kapa suwdan içip bolýar, o taýdan sygyram içip dur, o taýdan eşegem içip dur, meýdanyň mallarym içip dur. Suw şo taýdan ýakylýar, şo ýapdan ýakylýar. Malyny goýduryp berenlerim şo taýdan ýakýar. Onuň adamam baryp şo suwdan içýär. Sen o taýda gaýnadyp içmäne ýagdaýyň ýok-a. Sen gaýnadyp bermene neme de ýok. Hiç adam ýok diňe gün ortanyna bir ýanyňda näme alyp baran bolsaň, şonu ýersiň, şonu içersiň. Ya mektep bilen akidiýan boldur, onu mektebiň gün ortanyna bir çaý gaýnadyp beren güpi bardy. Bir gazanyna bir şurup çoro berýärdiler. Onuň içinde makaron gaýnap gaýyp berenler, kowlap tutup ýmeli. Onuň içinde etpet ýok. Ine bir san soğun bilen şo makaron gaýyp beren bolmasa, onuň inni şol neme ýadyma düşdi, şonam aýdyp geçeliň, sizem gaty gowy bilýänsiňiz o ýagdaýlary. Ine şo wagtky propaganda da paghta diňe paghtadyr hem berde neme urajay goda diýip ors dilini de köp zatlar. Telewizioniýedem, täzeliklerem hemme dady oňa neme dip onu mahtap çıkaryan filmlerin hemmeti paghta barady. Sostizaniya näme diýip o iki kalgolyň arasynda sostizaniya, hlapkowy sostizaniya diýip ýa bolmasa urajay goda aňyr bäri näme hasyl toý diýerler de türkmençe. Ine şolary ýalatlar bolup geçýärdi. Bunlarym ayagalyna şol bar halkyň ýanky ünsüni şo taý urukdurýardylar da paghta tarap. Bar pikri, gaýgysy, aladasy halkyň dige paghta bolmalydy. Onuň bu hasyl toý diýip bir zat bardy, ol noýabr, oktyabr aýlaryna haýsy kolhoz plany dolsa, buňa bir goýunjyk beren bolýardylar, buňa bir gyýňaç, bir ak gyýňaç, bir seçekli bir ýün gyýňaçlar bolýardy. Şonu padark eden bolýardylar. Ene sen öňde barjy ýygymçy ady bilen. O kolhozyň sen öňde barjy ýygymçysy diýip. Onuň bu doskalary bardy. Nime kantora tarap gidilýän ýerlerde doskalar bardy ýürütip. Почётная доска дип. Hormat tassasy. O почётная доска diýip orsça bilýärdi o taý, o döwürler. Onuň suraty goýýardylar, suraty düşüp gelmeli. Onam uly dabara, suraty düşüp gelmeli, suratyny moýjak diýip. Bezlenip bar işini taşlap çağsyn, çuwasyn taşlap suraty düşüp gelýärdiler. Onuň bir suratam asyk durýardy hatara inni. Şo hatarda durmak üçin eýleki joralara minniki bar işini taşlap birini berip guşap paghta ýygýardylar. Ine sen näçe köp ýygdyryp bilse, hökümetiň şonça da telpegini göýgözüň ýady hökümet. Inni şu yer gelenini men aýdaýyn ýa-da şu başdan geçiren datlamy çağalyk döwrümde. Şu doska paçotlarym gözüňimden giden akdy men. Onuň bu neme bardy? Hasyl toý diýilende de alyp bir bayrak paýlaýardylar. Ay birine motosiklet berilýän, birine telewizor berilýän, o döwürde telewizoram da adam ýokdy da kan. Ay birine onu berýärler, her ýyl bir datçyk beren bolýarlar birisine. Abidem çağa kak ýatymlyga gidýärler. 7-nji klasa çenne degen okdular, gününe gidip getirýärler awtobusly. Ýöne 7-nji klasa barandan soň sentýabryň ýağmur başyndan girip lineykasyna bir salam edýän, kitaplar alışdyrýan, ýam sen paghta uro diýerler. 3 aýlyk, 4 aýlyk ýatymlyga başga raýonlara. Onuň bu ýanky bizde ýarş yglan edilýärdi. Kim köp ýygsa, birinji yer plan çekilýär. Kim ikinji yer plança, sowat, o üçüncü ýerde plan sowat diýip. Bol birinji yer diýen sowatam, ene menem bir Samsuň biri birinji aljak bolup köp ýygyp birinjilik allyk beren näme diýin? Beren dady. Hani? Çäýnek bilen käse. Şol magazyny satyn alyp bolana. Ne? Şeýdi ben oýnadyp dursa özümiz diýjek bolýan. Ne şo jagaz ujuýpsyzça bir çäýnek bilen käse bolsa bir 10 manatdyr şoň bahasy. Maksimum aýdýan 10 manatdyr şo döwrüň puly bilen, rubl bilen. Inni şol bir çäýnek käse üçin bilenmedi galmaz boldy. Ine paghtaň içinde şu bilenmedi galmaz boldy. Sebäbi bolsa agramady bir 40 kilodir. 7-nji klasda hem agramyň var sen, horja.
40 kilogramyň wadyr bolunça biliginde götürýän partygyň içi dolsa 8 kilo 9 kilo var ya da ýa-ni 7 kilo 8 kilo 6 kilo var ya ol ýüpek party agyr bolýar. Agyr bolýar şu godasyny açyp sowurýan onu agyr bolýar. Ölün tek kän bir açılıp şeýdip açılıp oturmadyk da. Onuň şu godalarym ýa açılıp gelen bolsa şonu alyp goparýan şu agyr bolýar. Onuň ol paktaň özüniň halta partykly da bilinge partyk berýär. Egilip şu partyň içine halyp gitmeli. Olam agyr alyp barýar. Başga da partyk ýok sende. Götürmeli bolýan epesli bir 100 metre dağın 50 metre dağın yürümeli ýygyp gidýän hataryň içi bilen. Şonda şeýdip nireden bil agyr emele gelýär adamlarda. Şo döwrüň adamlaryna paty ýyganlaryň hemmesi bili agyr ýandyr. Şonu aýdaýyn edim onuň ýanky neme bar? Traktor paýlanşykly adam bolýardy hasyl toýda. Ine plan kolhoz birinji ýyl alypdyr. Plan rayon birinji ýyl alypdyr. Plany dolbokda diýip bolu da bara takır edip neme berýärdiler? Bayrak berýärdiler şonu. Ana şonu plan mehanizatora gowy ýygan üçin plan nemeden üçin ine traktor berýär. Sana aýyna kombayn berýär diýip o traktorum seni işe çykmadyk günüň alýalar elinden. Olam ýöne görkezme neme? Görkezme üçin bir halka oýnamak üçin inni şo neme ýadyma düşdi şol ýanky hasyl toýlar şol döwürlerde ene nädip adamlaryň ünsini sowutdurlar şonu aýdaýyn edim. Ýadyma düşen wagty başga da aýtjak zatlarym kän bolen bir gepleşikde oturmadyl sebäbi ol gaty uzağa çekýärdi partygyň döwrüm sentýabrdan başlap dekabrgacha gidýärdi. Mene şolar ýalrak 7 köpük mi pador bardy 15 köpük ak paýta 20 köpük ýüpek paýtady. Ine şu günkü gün ýalýadymda bahasy. Ýeme biz ýanky Balkanyna paxta ýygmasagam şo paxtaň günne näçe ýygylýanyny dogry habarlyk sebäp şol döwür awgust aýyndan başlap noýabryň ahyryna çellik şo günne radioda da telewizionyada da gazetde da berilip durda maglumat. Plan rayon şunça paxta ýygnady şu gün ýa dün plan welaýat şunça ýygnady oblast şeýdip şonu her gün Zangatandan gün ýaşaýynça gazetler iki tarapdan dogry şol paxtaň raporty. Başga bizim aladamyz ýok. Ene Türkmenistan dine paxta ölçäsi. ana şol halkyň ünsüni sowmak üçin diňe kellesi ýerde bolsun, aşakda bolsun, başyny galdyrmasyn, siýaset bilen hem işi bolmasyn, newit nirä gidýär, gaz nirä gidýär işi bolmasyn. Mekteplerde programma hiç oku programmaları yoktu. Türkmen mektebi oğulum pes programması düzülenini Rus mektepler bilen Türkmen mekteplerinin programması deňdäl ýer bilen gökýal tapawdy bar. Ona men nemeden bilýän şu çağalyk döwrümizde neme bolýardy olimpiadalara geçirilenini ortalar birinjilik alýar. Ýançy birinjilik alýar. Sebäp olaň programmasy güýçlü. Biziň 10-njy klassda geçýän mesele matematika, fizika programmamyz olar 7-nji, 8-nji klassda geçýärler. Ana tapawut. Yani şoň ýaly, şoň üçin biziň kellämiz ýerden galmasyn diýip paxta ýygdyrýardylar. Mektebiňem 4 aýna okuw giden ok. Galan täzelilen soňky maý aýyna çennem näçe aý bar? 4-5 aý bar. Biz ýylda 4-5 aý okuýardyk. Onuň arty okam ýok. O kaynıysan yapıp mektep yapıp. Ne şun ýaly? Küçük çağalar koýardy. Emme medeniyetleştirilen gulçuluk da formasy şeýle ýagdaýda ýaşaýan halkymy. Şol kim birinji ýanky plan normallygyny şo 7-nji noýabr bayram bellenirdi. Şol 7-nji noýabra gabatlap hemme welaýatlar, raýonlar paxta plany dogrusa aýyna şolaryny dawaralap zadet planlar. Dolmadyklar soň raýon ýol başçysyny kalkma başlyklaryny çalyşýardylar. Olaram şo wezipesini taşlamajak bolup propiska ýatdylar artykmyşy.
ýok paxtany bar edip bolan. Ya bir rayon artykmaz dolan bolsa, beýleki goňşy raýonyna satdy, öz paxtasyny 2-3 esse gymmadan. Hatta tapawdynam şo kalkoz başlyk brigadirler jübüsen urup, ine şo taýdan gelýär paxtaçylykda da korrupsiýa. Hmm. Onun için ejir çeken diňe şo biziň halkymyz boldy. Hemme taraply. Men ozak Hemenem Balkanyna dogulup ýaşamsaň Nurhan, men esasanam da şowdyň halky beýle garyp durmuşda ýaşaýan diýip pikir etmeýär. 17 ýaşamda aşagatdan da şowdy uçmaly boldum da agymyň ýerine. Bardym bol görsem, oho, olaň durmuşy. Şabadyň suwuny agdyň arar ýalylar, şor suw bar. Hemme meýdala şorlap bäti gamyşmy, ýenem näme bir küttüklerin içinde ýaşap, adamlarda bir ne ýdil eşip bar, ne ýdil ýymit bar. Ýeke şol kapylaryna sygyryp bolaýmasy, mene şu taýda gurup ýaşap duran maşgarlary görmedim. Şo ýyllar. Ýanky bir 70-nji ýyllaryň başyna aýdýan. Şular ýaly ýagdaý bolsaň, bir o milletde soňra deputat bolup da şowda baramyzda maňa menekip ýörüýte görkezdiler. Ýörüýte bir ýerde menne bir podwal ýaly ýer, şoň içinde emeler goýulypdyr. Tekçeleň içinde de ulokan kolba, kolbaň içinde de şol urot çagalar, ýanky kemis dogan çagalar ýa dogurduran çagalar. Birinin el ayağı yok, birinin kellesi yok, ýene birinin gözleri yumuk, näme, ya bitik giden el ayağı. Şu hemmesi şu paxta derarly bolan ya suw derarly. Ine şondan soň şu taýda tomoşa görkezdik da şol. Şu halkyň amasyna arkasyna durup. Ýöne, bir ýyl, 2 ýyl bolýardydy, ine soňam ana Niyaz ekrany çykyp da şol zenalara diýen paýş sözüm ana dünke meni aýdyp berdi. Fiil format yok. Sebäp şol döwür daşowyň ýemesi häkimi bolun Sapargelli Motaýew diýip deýus bar, ol häzir hem ýaşap ýördi. Awo diýerdi. Diýeri bolsun bary ýanşap. Uzagrak ýaşadym. Ene şol ene ýygnakdy bizim dursun. Ol mäşigirim adam. Deputatlar, hökümet ýolbaşçylary, Niyaz, oň ornmasarlar. Taýda separataj, sen daha şowdyň halkyndan arkaýynma, ulu han gören halkym bar. Şolara sıçma diýsen, 3 günlärim sıçanak diýer. Mene Sapargelli Motaýewiň diýen söz. Şunu ýok men diýemak diýsen, men baramda ekran alyp çykaýyn şonu ýa. Ene onsoň özü şo taýda dogup, şo topragyň çagasy borup, gelip inni bir Gıpçak bir yetimşe ine şolar ýaly habar berýär. Ondan olup ullup başlady şon han gören halkyň bar boldy diýip. Soň şol türmeleri ýanky amony beýlekini döreden şo türmelerdäki adamlary ýeşdiren ýenjeleri meni daşawdan getirilen polisler. Ya daşawdan getirilen prokurorlar. Daşawdan baş prokuror, daşawdan getirilen sudiýalar hemmesi ine şol zalymlyk bilen halka ejir görkezdiler. Onu aýtmak gerek. Sebäp bolan han gören halkmyş. Şonu ödemeli boldular. Onuňa mine öňünde şol ýanky edermellen birem şol Begmurat Otuzow diýilen haramzada ola öldü ýanrak bol. Ine şol bütün şu Türkmeniň oppozisiýasyny orsiýetde ýygyrlap, tutup, horlap, türmelere bastyryp, ene Hoşal Garaýewiň ganyna galan şol Muhammed Gulay Muradowyň bundan netek sorulmaly şol jogapkän 94-nji ýylda Aşgabatda ýörüşe çykan ýigitler bar. Şolaryň hemmesini ýok edenem şol. Onun için öýlerini bilen eden jenaýaty ýa-da duran ýoldaşlar bar. Diýjek bolýanda adam ene şol daşowdyň halkynyň ýagdaýyny, tragediýasyny görmän şoň üstünden böküp geçip şo bir orden ýa medal almak üçin halkyna ikilik ýa-da dönüklik etdiler. Olara topragyna halkyny dönüklik etdiler. Niýasym bütün halka dönüklik etdi. Doga dönüge.
Oşo özi ýetim bolsaň, şo ejesem oň ýanky suwda edilen barada materiallar çykdy. O şeýle bolansaň, ondan şol bütün Türkmenistany ýetim oýmak üçin ýöreýti eden, öz almak üçin. Şonam etdi. Aýtmak gerek. Bormy? Şu hökümet ýygynyny geçirende niýaz ýemeleri ministrler çöke düşýär. Onu Arkady Dubnov diýip beme bar. Habarçy. Şol gurulmary. Çöke düşýär. Niýaz çöke düşüp tuka her sene agyna kemput tutýar. Men şonu men elimde. Çöke düşüp biýdine çöke batýar. Soň ora barıp öz ýeme kursusyna oturýar. Iki gapdalyna da ýarym ýalaňaç ekiz gyýzarlar. Şo döwür bize suratyna muratlar ýön bilen bak men arhiwim ýanardan beýrkilerde bardyr. Oýsunlar. Görseler halk. Ene şeýdip o teriyakdan geraýyndan doýup hökümet ýygynyny geçirýär. Soňundan oturup kart oýnaýar. Onuň nazar toýlyş söýül gurrun berdi. Olum şumal merhum. Biz ýa-şo kart oýnap separataýça utturmaly ýa-da. Onuň şol hepdeden welayet hakimler gelýär. Bir Volga maşin ýene bir Mercedes. Onuň 25.000-50.000 dolar getip o dolar köpdärler ýurdun üçin. Onu oynap ýöreýtip utturýarlar niýaz. Sen onu utsaň, onu başyna jaratay. Ine şeýdip, ine şol real ýarym humarlyýardydy, ine ýurdu dolandyr. Ondan sen aýtýaň da Nur hanym, "Näme görmedim bu çağalymyzyň atyrlarda çekip beren garadakman." Gördü beterini etdi. Oýnady, ene Jügüsünden şo barya bir raýony, Jügüsüne olar ýa pul salýardy da paşkalap ýüzlük dolar. Şolaň beren pul çykar, mesaňa dip bir kagazdan paýly. Şonu özüne abrey bildi. Soň çağalarym haçan geler kadip ýoluna irka bolup durdy. Sebäp prezident pul paýlaýarmyş. Yani şu pulun kimin pulu? O gaz nebit nirali diye. Eger hiç kimin işi yok. Sen oturup olurdu, manometr durana kasap memesi yok. Ne açak gitti, nira ak gitti. Garant yok, yapmağa oturup. Gün ak gidiyor. Ortada tar. Ädirim şey. Türkmen öz adynyň nebitiniň ýetseldi. Şoň üçin bizim jenarlarymyz, çağalarymyz şular ýaly şertlerde ýaşap, işläp, soňam ulalyp gelin bolandan soňam bularda köp bölegine öňelge ýok. Bola ýanyda da kems çağalar dogýar. O çağalaryň uzak ýaşanyň sebäp şert ýok. Howa şerti bozuk, imit şerti bozuk, suw zäherlenen. Näme hasabyny onuň ol ene sagdyň çağan dogrusyny ýa östürip geçdim. Özüm ahar şermenni oku bilimi yok. Ene haýsy kitap okap çağasyny ýa saglyk meselesi. Yok ene şeýdip, o nesilme nesil bizimle köýdürdir halkyny. Doğru. Ha inni Gurban Uly ýa kitap. Şonu okasan göwrül bolýamsyň. Köpüre okadırlar. O köşkdäkiler ýa şoňa ýaranjanlar oka berseler, o halka gerekli kitap däl. Baramyzda olaň hemmesini okadyrsyp, olaň okamaly kitap başga bar. Türkmenistan Jenaýet kodeksini okamaly bar. Eden jenaýetler üçin näet jeda garaşýarny kanun keskitler. Onu biz keskitlemek, onuň kanun bar. Hemmedat. Paralel terk ýurda bula pikir edýändir. Ay, ama bolany boldy bileli, geçeni geçdi bileli. Ýa ölen adamlara degmer. Ol adam bir adam däl, ol bir maşgalada adam ölende oň bar diýany ýa ýagşylygy öz maşgalasynyň çäginden çykana. Bular döwleti dolandyryp halky ýere sokdular. Näme üçin biz olar barada aýtmaly däl. O genosit edip gitdiler näçe nesili. Şoda Yoklap gitdiler. Olan gurrun etmen näme samsyk mı näme o dymp ýene-de ýere gömüp oturur ýaly. Gözün açmaly halkyň şu zatlary ortaga goýup, şul adam merhum şol, oň adyny tutmaly läl, aýdy erwetlikde ýatlamaly läl, erweden bolan bolsa, erwetlik baý ýatlarsa, baý diýerse, ha? O näme üçin diýmelilämşin? Bir giden halky bilimsiz goýup gitdi. Geraýyna tutdy. Ha o geraýyna tutdy. Ha o yere soktu bir giden ýaşlar, ýaş ýigitleri. Bir topar önmeli çağalary önmez ýaly öňünden öldürüp gitdi.
Onun için bir de aýtmalylar, gurrun etmeliler. Yo opponentlara şu bize karşı çıkarları ben aýdyp ötününe 91-nji ýylyň ýyl ýazywyna Türkmenistanyna 3.840.000 adam var. Hmm. Hani şuň kun näçe adam var? 33 ýyl geçdi. Sanap ber, yatırıp sana şu halkı. Hmm. 3 milyona yeteneği. Yok, yok, yok. O- Ovalar boş diye. Halmara da ovalar boş diye. Nereden 3 milyon Şäher- buldun? Şäherlerim boş. Dün bir Türk siýasatçysynyň emesi reportajy gözüňe tutdy lentadan internetde. Olaýdy şäher owadan adam ýok muň içinde diýe. Aşgabat bary. Aşgabat paýtagy şeýle boldy, ol garaçetler bardy, näme gurrun etmedi. Hmm. Yok adam, yok. Şu halky gyrmak üçin şumal ýöredilýän ýöreýte şu genosit siýasaty bar, şu gyrgynçylyk siýasaty. Şoň üçin bular halka pasportdan berenak, ýurda da salanak, ýurtdan çykarnak, daşynaklar daşyny ölüp galmaly, hana kilos mazarlygyna ýatylar. İçinäkilerim içinde eýesi ölüp galmaly, kabitden öleler. Bu dozy bilen tekizlediler. Mazaryny ýokardan kosmosdan görünmesin. Ana. Hani bizim halkımız ölüsüne de yetişip bilmedi. Yani şunun hemmesi navbata durup mescide taraf ılgap var yani. Ne için? Kurban olulan Serdar aytmışlar mescitte inesi ne öldüğünde. Ne mi? Sogap kazanırsınız. O dünyada cennet kazanırsınız. Yani 72 san hür pergi size hizmet eder. Bu dünyada görürüz azabını o taydasın. Rehnetin görürsünüz diye. Yani şu taydan gelip ýek adam aydın barmy şu? O taýda durmuş barady. Ýa-şo durmuş bilýän adam barmy? Şeýdip adamlar arlap kösäp bine şuwuna getirdiler. Doğru, Bilen siýasaty şol. Nurhan. doğru. Bolýanlyk Halmurada bugyny şu ýerde tamamlaýalyňmy? Bolar. O gözden gownuňyz, ben şol geçen sapar gatnaşyp bilmedim. İşkän bolanlyk üçin ýene-ki gepleşiklere çağırsaňyz wagtym bolsa höwes bilen geler. Ýani edýän işiň üçin size we sizin kardeş denan ýoldaşlaryňyza ben öz minnetdarlygymy bildirýän. Tüweleme berekella. Ýurdun içinden jaň etip aýdýarlar hemmäňize. Sag bolsun aýdýarlar, Taňry ýalkasyny ýetirýärler. Belen ýalar şular ýardan alamadan bardygyny baýdak geldi. Balamyz ýeki bolsun, köprek çykyş edip durun. Şonay daýmydy. Hemmäňize de Salam, geçişi. salam ýetirenem, getirenem, esen bolsunlar. Tamam. Bolýar. Bolýanla ýurtdaşlar, sag bolun, saglykda görşeliň. Ýöne ýatdan çykarmaň, öz oğluklaryňyzy göredin, işläň şola bilen. Şonu bir tapar meselem çöwüden özüňi taparsyňyz, yerli şep boýunça yerli ýaşaýyş, yerli gelecek üçin. Hazyna da öz gelecegiňiz, şuň şoňa näme töleýän bolsaň, şol amanat kassaňy diýip dedim. O nesem ýüzesi bol izine gaýtarylyp berilejekdir ýurda berler. Geleceğiniziň garantydyr. Şo ýurda täze Türkmenistanyň guruljagyna önem bildirýän adam ene gelip goşandan goşa bermeli. Ýok, şuň goşan goşmadyklar ertek gün bizi näme zerurçylygy bar biz ýurda baramadan. Ana 52 trillion dollar ýaty ýeriň aşagyny onu biz halkymyza baş etmeli bol. Ne? Şonay daýmy. Sag bol, Nurhan çağıran üçün. Bolýar, sag bolun watandaşlar, sen sag oturum.